Allah. On dokuzunjy näme? At-tufan. Öý, ýatyber. Gel Oýnamana gelýäň. Ana bir kere. Ne iş ýapýaň başyňa? Ne tol, ne? Ýat. On dokuzunjy näme? At-tufan. Näme diýýär? Ve jaa wa'dullahi wal iyadu billah. Şu kafirler näme? Howlugan wadasam geldi diýen. Ve jaa wa'dullah. Allah'ın beren wadasy geldi. Olara azap bermek. Wal iyadu billah wal iyaden gorasyn diýen. Allah diýen. A'udhu billah diýen. Wal iyadu billah we Allah gorasyn diýen. Allah'ın azabyndan. Näme etdi? Amtaratis sema. Ýagdyrdy asman diýýär. We amtarat we amtarat we amtarat diýýär. Diňmän, ýöne ýagdyrdy, ýagdyrdy, ýagdyrdy oturdy diýýär. Hatta keenne semaa munhallatun la temsiku ma'an diýýär. Hatta näme asman munhalla, açylan ýalak boldy diýýär, la temsikul ma, suw saklaman. Bir suw gaby ýyrtylsa akýar durýar, şoň asman şoňňalak boldy diýýär. Asman ýagdyrýar, ýagdyrýar näme? Soňam açyp näme etýär, kesilýär. Emma bul guýdurdy, guýdurdy diýýär, ha? Hatta ka'anna as-samaa munhallatun la tamsikul ma. Bir näme deşik ýa ýyrtyk näme suw saklanmaýan näme gap ýalak boldy diýýär. Wa naba'al ma wa sal hatta ahata bin nasi min kulli janib diýýär. Ýagda oturdyň soňunda näme boldy diýýär? Naba'al ma joşdy. Neba'a, joşdy, ösdi mal, näme diýýär suw we säle soňam akyp başlady. Ilki bir zada guýýaň, suw şo bir zat dolýança bir ýerde üýşüp, üýşüp, üýşüp näme köpelýär. Soňam çäginden geçen soňam näme agyp, akyp başlaýar. Hatda şu derejä ýetdi diýe, ahata bin nas gurşap aldy diýe şo suw adamlaryň töweregini min kulli janib hemme tarapyndan. Ana şo ýagdaýda, şo ýagdaýa ýetende diýe, Awhallahu ila Nuh. Näme wahiý indirdi diýe Allah Taala Nuh alayhissalama näme diýip? Huz ma'aka men amana bika min qawmika wa ahlika diýe. Al ýanyň bilen, huz ma'aka. Al ýanyň bilen kim iman eden bolsa saňa kowmuňdan we maşgalaňdan We ýene wahyý etdi diýe Allah Nuha en ya'huza ma'ahu min kulli haýwanin we ta'irin zawjan zekaran we unsa. We ýene şo sanda al diýdi ýanyň bilen hemme haýwandan, jandardan we uçýan guşlardan zawjan jüwd edip aldy diýe. Bir erkegini, bir urkaçysyny al diýdi diýe. Näme üçin? Li'anna tufana am. Size näme tufan umumyýete hemmesine ýetjek diýdi diýe belasy. Ynsu jyns, haýwan u jandar goýjak däl diýdi diýýär. La ýenju minha insanun we la haýwan. Gutulmaz o tupandan ynsan ne haýwan diýdi. We kezalike fa'ala Nuh. We edil şonuň ýalam etdi diýýär Nuh. Fekane ma'ahu fis-sefineti men amana bihi min kawmihi. We şonuň bilen boldy diýýär parahodda, ha, gämisinde kim oňa iman eden bolsa kowmundan diýýär. We min kulli haýwanin we ta'irin zawj diýýär. We hemme haýwandan we guşdanam näme bir jübüt ýanynda boldy diýýär. We saratis sefinetu tejri bihim fi mawjin kel jibal. We sarat we ýöräp başlady diýýär näme ol gämi tejri bihim näme akýardy diýýär, ýöreýärdi diýýär näme o gämi olar bilen bile fi mawjin tolkunlaryň üstünde kel jibal bir bölek näme dag ýalak boldy. Wertakal kawm ha kulle mekanin alin we beýleki näme gämä münmän kafir bolanlar näme etdi? Irtaka bir galdylar. Wertakal kawm we galdy diýä beýleki galan kafir kawm kulle mekanin ali hemme mekanyň ali beýik ýerine. We kulle rabwatin we her bir näme rabwa tümmege rabwa diýip tümmege diýilýär. Näme üçin her bir beýik ýa her bir tümmek bolan ýere galyşdy diýýär adamlar? Ýefirrune min azabillah. Gelensoň Allaň azabyndan näme gaçjak boldular diýýär. Gaçýarlar. Min azabillah. Şeýdip Allaň azabyndan gaçar öýtýärler. Walakin la melja min Allahi illa ileýhi diýýär. Ýöne diýýär, gutulmak ýok Allahdan illa ileýhi. Diňe onuň özüne dönmeseň diýýär. Allahdan gutuljak bolsaň Alla dönmeli. Allaň duşmanyndan gutuljak bolsaň hem ýene Alla dönmeli. Allaň azabyndan seni gutuldyrjak ýok. Melje'e dolanylýan ýer, gaçalga, la melje'e. Ýöne näme gaçalga ýokdy diýä Allahdan diňe özüne. Ýöne bu tupandan ýene bir bela bardy nämedi? Nuhuň öz bagryndan önen oglundan näme iman etmedigi bardy, kafyry bardy. Oňa-da ýigriminji bäbi nämedi? Ibn Nuh diýýär. Nuhuň ogly. Wa kana li Nuhin ibnun kana wa kana li Nuhin ibnun kana min al-kafirin. Wa ýene bir ogly bardy diýýär Nuhuň, ýöne ol kafirlerdendi diýýär. Şonuň üçin näme? Terezi däl, bir gowy adamyň tohumy ilteşen çatanam gowy bolmaly diýip düşünmeliler. Düşündüňmi? Aý pylandan hem molla bolmaý, kakasy alkaşdy, o gürrüň goýmaly, düşündüňmi? Ýa pylan gowy bolan bolsa näme, oglam gowy bolardy. Ýok, pygamberlerden bize ybrat bar. Nuh alaýhyssalam, ýöne şonda-da näme, şonuň ogly kapyrlaryň toparyndady diýýär. Iman etmän kapyr bolupdy diýýär. Wa ra'a Nuhun ibnahu fi tufani faqal. Şeýdip gämä gaýyga ýüklenip ýörkä Nuh ogluny gördi diýýär. Näme tupanyň içinde. Faqala ya bunay irkab ma'ana. Eý oglum diýýär. Oýam atalyk mährini saklap bilenok. Eý oglum irkab ma'ana. Gel mün diýýär biz bilen. Wa la takun ma'al kafirin. Sen bolma ol kafirlerden diýýär. Ýöne ogly näme? Ol kafirlygyndan gaýtman, Allaň azabyndan gutularyn öýdüp, Kale seawi ilel jebel diýdi. Aýtdy diýä, onuň ogly jogap edip kakasyna seawi. Näme? Münerin diýdi diýä. Ilel jebel daga, ýasimuni minel ma. Näme? Meni suwdan gorar diýdi diýä. O pikir etdi, suw ýaga ýagar, näme? Daglara çenlem näme? Gömübilmez, boýlabilmez öýdüp pikir etdi. Şonuň üçin kakasyna beren bolýan jogaby näme? Aý men daga dyrmyşaryn kaka diýip diýýär. Meni suwdan şo beýiklik gorar diýip diýýär. Şonda Nuh alaýhyssalam näme diýýär? Gala la asimel ýewm. Bu gün gutuljak ýok diýip diýýär. La asimel ýewme. Bu gün asim boljak, gutuljak ýok diýip diýýär. Bizde magsum diýenler, magsum diýenler, şu masumdan, asimden Masum diýdikleri Magsum aga diýýärler, bigünä diýmek. Şonuň üçin yslam ulamalarynyň hökmünde näme? Adama magsum diýmeklik haram. Düşündiňmi? Diňe magsum pygamberler we perişdeler. La asimel ýewme. Bu gün eý oglum bu azapdan gutuljak ýok. Ha min emrillah bu Allaň buýrugyndan bu gün gutuljak ýok illa men rahime. Megerem kim gutular? Allaň rahmet eden adamlary. Allaň rahmet eden adamlaram kimdi? Nuh bilen gämä münüp oňa iman edenlerdi. Ve hala beynehumel mewc. Ve hala düşdi diye beynehuma aralaryna el mewc tolkun. Şeýdip gürleşip otyrkalar näme? Aralaryna näme? Tolkun düşýär dänim. Fekana minel mugraqin. Ogly näme etýär? Tolkunyň aşagyna düşüp, o taýda gark bolup ölen kafirlerden. Fekana minel mugraqin. Mugraqin gark bolanlar. Gark boldy diýär türkmen arapça sözi. We hala we böldi diýär beýnehuma olaryň arasyny mewç tolkun şeýdibem boldy diýär ol oglan näme minel mugraqin ol Allaň azabynda suwda gark bolanlardan. We hazina Nuhun Ýöne şonda-da näme atalyk mähri kesilmedi. Gynandy diýär Nuh ala ibnihi ogluna. We keyfe la yahzan we huwa ibnuhu We nirden ol gynanmasyn diýýär, düşünýärmi? We nädip ol gynanmasyn diýýär, sebäbi ol onuň ogludy diýýär. We arada an yanju ibnahu minan nar yawm al-qiyama. We arada isledi diýýär, nejat tapylmagyny oglunyň, ha, otdan kyýamat gününde. Iz lem yanju minal ma'i ams. Ýöne näme onuň ogly lem yanju gutulmady diýýär, suwdan düýn. Düýn suwdan gutulmadyk eýýäm näme kyýamat gün Allaňam odundan gutulmajaklygy şo. Innen nara eşed minel ma. Ot näme? Suwdan agyrdygyny bilýärdi Nuh aleyhisselam. Oduň azaby ýöne gark bolan ýalak däldi. Ve inne azabal ahireti eşed. We ýene bilýärdi Nuh aleyhisselam ahiretiň azabynyň näme? Eşeddigini, has agyrdygyny, kyndygyny. Emma wa'adahu Allah Ema wa'adahu Allahu ennehu yunji ehlehu we Allah ema wa'adahu Allah we näme wada bermänmi Allah oňa en yunjiye ehlehu oň ehline de maşgalasyna näme nejat bermekligini. Lekin Allah Taala diýdi, özüň bilen iman edenleri we kowmuňy we garyndaşyňy näme Allah münmidi iman edenlerini. Nejat beren kafirler de azap berer diýdi. Ýöne Nuh alaýhyssalam şonda düşünipdi, öz garyndaşlaryňam, ilteşeniňem al diýlende, iman etmediklerde nejat berer öýtýärdi Nuh alaýhyssalam. Şoň üçin näme diýdi, şu taýda öz içini gürletýär Nuh alaýhyssalam. Allah maňa wada bermedimi, meniň ählime-de, maşgalama-da näme nejat berjekdigini. Bela, eýse näme? Allah berdi wada. Inne wadallahi hak, Allaň wadasy hak, Allah wadasy ikilik edenak. Şoň üçinem isledi diýär, fe arada en ýeşfe'a libnihi indallah. Şoň üçin näme? Ogly üçin Allaň ýanynda näme? Şefagat etmek isledi diýär Nuh aleyhisselam. Ýani şefagat etmän ogly üçin diläp berjek boldy diýär. Ony näme azabyny gutuldurmaklygyny. Indi şu taýda Allah Taala Nuh aleyhisselama hakyky doganlyk, hakyky garyndaşlygyň nämedigini beýan etýär. Haçan, haçan-da Nuh şeý diýip dileg edende. Näme we nada Nuhun rabbahu. Nada. Näme çagyrdy diýär. Ýani doga dileg etmeklik bilen Nuh kimi Rabbyny, Halygyny, Rabb eýesini Fekal şeý diýdi diýär. Inne ibni min ehli, eý Allam, oglumam meň maşgalamdan a diýär. We inne wa'dekel hak we seniň wadaňam hak. Näme üçin diýär seniň wadaň hak diýip, ýani gämä münmezimizden öň sen seň maşgalaňa näme nejat berjek diýipdiň diýär. Şonuň üçin oglumam meň maşgalamdan-a diýär. We ente ahkemul hakimin. We sen näme höküm edujylaryň iň näme dürs, dogry höküm etýäni. Ýani sen eden hökümiňe şüküm, näme şekim ýok. We sen meň oglumy gark etmekligiňde zulum baram diýdigim däl diýär. Ýöne maşgalaňa nejat berjek diýeňsoň, oglumam meň maşgalama diýär, oňa nejat beräý diýip dileýär Nuh aleyhisselam. Walakin Allah la yanzuru ilal ensab bel yanzuru ilal a'mal. Ýöne Allah näme garyndaşlyk nesebe seredenakdy diýär. Allah näme eden amallaryňyza seretýärdi diýär. Nesep we ensab. Allah näme garyndaşlyga nesebe seredenak. Ýagny sen kakaň pygamber bolsa edeniňi ediber, men seni jennete salaryn. Düşündiňmi? Ýa ejeň ýagşyzada gowy aýal bolsa, eý gyzy, senem edeniňi ediber, ýarym ýalaňaç geziber. Ejeň takwaly totamlygy üçin senem jennete salaryn. O ýok. Allah oňa seredenak, Allah amalyňa seretýär. Kim iman bile geldi, kim kafirlik bile geldi. Wallahu la yakbalu şefaate fil müşrikin. We näme müşrikler üçin edilen şefagada Allah kabul edenak. Kim bu dünýede şirk eden bolsa, o dünýede näme şefagatçylyk şefagadyndan mahrum. Ve leysel müşriku min ehlin nebi ve in kan ibnuhu. Ve näme müşrik pygamberiň maşgalasyndan däldi diýär. Onuň ogly bolanam bolsa diýär. Düşündiňmi? Ve leysel müşriku min ehlin nebi. Ve näme müşrik pygamberiň ahlyndan bolmady, maşgalasyndan bolmady, şondan dogup şoň ogly diýilýänem bolsa. Fenebbehallahu Nuhan ala zalik. Fenebbehe. Näme ünsüni çekdi, duýdurdy diýe Allah Tagala Nuha, näme hakyky garyndaşlyk nämede bolýandygyny we müşrige näme doga dileg etmekligiň nädürsligini aýdyp Allah Tagala näme diýe? Ýa Nuhu, eý Nuh diýe. Innehu leýse min ehlik. O senden däl diýe. Innehu amalun gaýru salih. Müşrige dileg etmeklik salyh amal däl. Innehu amalun gaýru salyh. Müşrik adam üçin, Alla iman etmedik kapyr üçin näme şefagatçy araçy bolmak? Ha? Amal salyh däl. Gowy amal däl. Fela tes'elenne ma leysa leke bihi ilm. Hergiz sorama diýär. Fela tes'elenne. Hergiz sorama ma leysa leke bihi ilm. Ylmyny bilmeýän zadyňy. Hergiz sorama diýär, ha? Sende ylmy ýok zady. Inni a'izuka an takuna minel jahilin. Bu zatlary men saňa aýtýan näme üçin? Inni a'izuka men saňa wagyz etýän eý Nuh. Näme sen bolma jahillerden. Sen ylymsyzlardan bolma Nuh diýär. Sen müşrige dileg etme diýär. Müşrige dileg etmek bu gowy amal däldi. We tenebbehe Nuhun. Ana şo taýda näme? Düşündi diýär Nuh aleyhisselam. Hakyky garyndaşlyk näme? Mu'minleň arasynda bolýan eken. Eger-de senden dogan näme? Kapyram bolsa garyndaşlyk hasaplanan. We ýedi ýadam bolup sen näme Allaha iman eden bolsa, saňa iman eden bolsa, bil şo seň yslamda doganyň ekenini. We taba ilallah we şeýdibem näme? Gün toba etdi diýe Allah we kal. We de şeý diýdi diýe, Rabbi inni a'udhu bika. Eý Rabbym ha men pena soraýan senden. En es'eleke ma leysa li bihi ilm diýe. Men senden pena soraýan. Eý Rabbym sen meni gora ha en es'eleke men senden soramaklygyma ha bilmeýän zatlarymy. Bilmeýän zatlarymy sowal etmeklikden eý Allam meni gora diýe. Näme üçin sen bilmeýän zadyňy soramaklyk eýem nadanlykdan eken. Şonuň üçin Allah Taala Nuh men saňa wagyz etýän, sen nadanlardan bolma diýe. Wa illa tagfira li indi näme? Amalun gaýr hada amalun gaýr salyh diýdi. Seniň eden zadyň gowy amal däl diýdi. Ýani gowy amal däl bolsa günä girýär. Şonuň üçin indi ýaňky Nuh alaýhyssalam şu eden zadyndan gorkuzyp, illa tarhamani we illa tagfira li we tarhamani akun minel hasirin. Gaty ýüregine gorky düşüp näme diýdi? Eý Rabbym, sen maňa magfyrat etmeseň, indi sen maňa rehim şefagat etmeseň, men betbagtlardan, utulanlardan bolaryn diýdi. We maňa rahmet etmeseň, ekun bolaryn men minel hasirin. Dünýä we ahyretde men utulanlardan bolaryn. Şonuň üçin magfyrat, rahmet etmekligini dileýär Allahdan. Düşündiňmi? Bagda tufan näme bolýar? Indi 22-njisi. Tufan gopdy. Ýeriň ýüzüni Allah Tagala näme? Şirkden we müşriklerden päkledi. Ýeriň ýüzünde indi diňe muwahhid Allany birleýän näme? Bir jemagat galdy, olam Nuhuň kowmudy we garyndaşydy, kimlerden iman edenlerden. Ana şondan soňam ikinji näme? Adamzadyň nesli başlaýar. Şonuň üçin Nuha Ebul Beşer es-Sani diýilýär. Adamzat toparynyň ikinji atasy hasaplanylýar. Welemma kana ma aradallah welemma we haçanda boldy diýýär Allaň islän zady. We haçanda Allaň islän zady bolandan soň we garikal kuffar we kafirler hem gark bolandan soň näme? Emsekes sema näme? Asman näme? Suwuny saklady diýýär. We garal ma we ýerde bolan suwlar hem ýere siňdi diýýär. Düşündüňmi? Asmanyň wezipesini ýetirdi we ýerem. Asmanyň wezipesi näme? Guýdurmakdy. Guýmakdy. We ýeriň wezipesi nämedi? Asmandan inen suwy özüne sorman, siňdirmän ýüzünde saklamakdy. Düşündüňmi? Käbir pikir etýär, ýagyş ýagdyrypdyr, ýerem näme? Özüne geregini siňdirenden soň, palçyk bolandan soň, kabul etmän soň ýüzüne çykandyr etýär. Ýok. Asmana buýruk ýagdyrmak, bolan suwuny. We ýere buýruk näme? Inen suwy siňdirmän, ýüzünde saklap, joşdurmakdy. Ikisem boldy, gark boldy we mu'minlerem nejat tapdy. Kapyr heläk boldy, mu'min gutuldy. Indi wezipesi gutardy, asmanyňam, ýeriňem. Feemsekes-sema. Asman suwuny saklady we garal ma we näme? Suwam näme? Ýere siňdi. Westefet westewet es-sefinetu alal jebelil judi. Westewet näme? Durdy diýä. Şo gämem, ha, Judi diýen dagynyň üstünde. Westewet Yani göni durdy, yani suwuň üstünde gezip ýördi-de gämi. Soň suw çekilýär welin näme şo gezip ýören ýeri dag eken näme gämi. Suwuň çekilmekligine näme dagyň üstünde näme gönje tekizje durdy diýýär. Judi-de näme käbir tefsirlerde şo jebeliň özi Judi dag diýmek diýýär. Yani westewet alel Judi diýýärler nämede-de. Kuranda da. Yani Judi näme? Yani jebel, dag. Käbir rowaýatda şo duran dagynyň ady. Düşündüňmi? Käbir rowaýatda Irakda bir dag diýýärler. Wa qila bu'dan lil qawmil zalimin. We aýdyldy diýä bu'd. Uzaga gitsin ol zalym bolan kowum diýdi. Ol kafir bolan kowum. Yani gargyş da. Nesliň kesilsin diýýär, senden soň näme zat önmesin diýen ýalak. Gyrlandan soňam Allahdan gargyş gelýär, lil kawmiz zalimin. Bu'den lil kawmiz zalimin. Uzaga gitsin bul kafir kowum. Ýani uzaga gitsin bu kaw näme kafir kowumyň ýene adam oglunda döräp näme towhidden daşlaşjagy. Bu'den daş bolsun. Soň näme gämi Judyň üstünde durandan soň näme Nuha buýruk gelýär. Ve qila ya Nuh ihbit bi salam. Sag salamat indi düş diýipdi. Indi azap ýok, suw gitdi. Ihbit, düş bi salam. Ve habata Nuhun ve ashabuhu ve ashabus sefineti. Ve Nuh düşdi diýä ve sefinedäki gämiň üstündäki näme? Ashablar, adamlar ýemşuna alel berri bi salam. Näçe ýyl gä, näçe günläp näme? Gämide suwuň üstünde bolanlar indi berde, düzlükde näme? Sag-salamat näme? Ýöräp düşdüler diýýär. We helekel kuffar we hele helak boldy bar kapyrlar min kawmi Nuh, Nuhuň kowmundan. Fema beket aleyhimus sema'u wal ard diýýär. Olaň ölen üçin näme gynanyp asmanam aglajak bolmady we ýerem diýýär. Fema beket aleyhimus sema'u wal ard diýýär. Olara näme asmanam gynanç bildirmedi, ýerem. Näme üçin kapyra gynanç bildirjek? Ýöne şu taýda näme Nuhuň kowmundan bolan kapyrlar heläk boldy diýilse düşünmäň, ondan başga-da käbir kowumlar bardyr diýip, ýok. Şo wagt näme Nuhuň kowmy bar, ondan başga kowum ýokdy. We barakallahu fi zürriýeti Nuh. We şeýle bir köp bereket berdi diýýär Nuh alaýhyssalam, Allah Taala Nuhuň kowmuna. Näme üçin? Sebäbi täzeden adamzat başlamaly. Fenteşerat fil ard. Şonluk bilen hem näme? Ýaýrap başlady diýär Nuhuň nesli, näme? Fil ard ýeriň ýüzünde we ýaýrady, ýaýrady diýär we meleet ard ýeriň ýüzünde boldular diýär. We kana fiha umam, soňra bir topar ummatlara bölündiler diýär. Aslynda dilçileň näme taryhyna gaýtsaň, bu diller haçan başlady diýseň, iň soňunda näme? Yslam dilçileri we hakyky dilçem şolar diliň taryhyny şo Nuh alaýhyssalamyň gämiden düşen gününe baglaýarlar. Şoňa çenli adamlaryň dili, milleti bir bolan. Düşündüňizmi? Ýöne şo gämiden adamlar düşende hersi bir dilde gürlediler. Düşündüňizmi? Diňe Nuh düşünerdi diýýär olara. Düşündüňizmi? We şu taýda ýene bir sorag gelip çykýar alymlaryň içinde. Dil mahlukmy muktesep? Dil mahluk, soň ýaradyldy her bir adamyň nemesinde. Özünde ýaradyldy dil. Ýa-da muktesep, düşündiňmi? Şol öň şu çäýnek türkmen dilinde ýokdy. Ors gelenden soň biz ne kesp etdik. Şolardan şu ady gazanyp, indi biz ors dälem bolsak, öz aramyzda çaý, çaýnege çäýnek diýýär. Ýa-da şu gatnaşmaklygy bilen o tire bir zat ýasapdyr. Bunda bolman üçin hem bu tirede şolardan bul ad aldy, bul olardan ady. Bir-biriniň tejribe esasynda ýasalan zatmy ýa-da mahluk ýaradyldymy? Iň rajih dogrusy näme? Dil gazanylan zat däl, dil mahluk. Şunuň şo kowmuň Nuhy gämiden düşende Allah Taala hersine bir dilde gürlär ýaly edip, hersine bir dil berdi. Düşündüňizmi? We barysyna da Nuh düşünýärdi. Olar öz arasynda kän düşünişenoklar. Şeýdiler näme? Tire-tire, millet-millet, dil-dil boldular. Düşündüňizmi? We barakallahu fi zürriýeti Nuh. Şu gidiş soragy dilçilere berseň mana 100 ýyllap şu kommunistiň beren dil kitabyny dördülerini tapmaýarlar. We barakallahu fi zürriýeti Nuh. We näme Allah bereket berdi diýe Nuhuň zürriýetine, perzentlerine. Fenteşerat fil ard ýeriň ýüzünde ýaýradylar diýe we meleetil ard we ýeriň ýüzi doldy bihim olar bilen. We kana fiha umam We şol esasdan olaň içinde ummatlar döredi, tireler, taýpalar döredi. We kunne fiha anbiya we muluk olaryň arasynda pygamberler döredi we muluk we patyşalar döredi. Salamun ala Nuhin fil alamin. Nuha näme dünýe we ahyretde salam bolsun diýär, gowluk bolsun diýär. Salamun ala Nuhin fil alamin. Nuha näme dünýe we ahyretde näme bar gowluklar bolsun diýär. Allah näme ýagşy dogasy Nuh alayhissalama. Wa kunna fiha Kunna. Kunna kunna we kunna fiha enbiya'u we muluk diýär. Ýok. We kana fiha. We kana fiha. Künnede we kana ýöne nun käfin elif bilen nun birleşipdir. We kana fiha ýani fi zalikel umami. Ha umama gaýtýar. We kana fiha we boldy diýär ol ummatlaryň içinden pygamberler döredi diýär. We muluklar, mulugyň köp birligi näme? Melikun. Enbiýaň birligi näme? Nebiýun. Enbiýaň hem näme? Nebiýiň, nebi de näme? En-nebe sözünden gelip çykan. En-nebe hem näme? Habar. O näme üçin onuň pygambere nebi diýen habarçy. Habarçy. Anin nebe'il azim ýer amma ýetesäun. Amma ýetesäun. Näme ar, näme barada özara sorajak alşy? Anin nebe'il azim. Uly habar barada soraşýarlar. Soň şu näme pygamberler habar, habar getirýän bolansoňlar näme? En-nebi habarçy, buşlukçy, ägälendiriji. Wallahu taala a'la we a'lam.